Assalamu alaikum hormatly adamlar. Garaşlar. Baqy tarap yurdumuzdaky çäderlikler we habarlarly tanıştyran Watan habarlar gepleşmede başlaýar. Şuň hormat prezidentimiz Gurbanoğlu Berdimuhammedow Ministrler Kabinetiniň başlygynyň owy huzurly toplumyna gödegçilik edýän ornmatyrynyň hemde Mar welaýatynyň we etraplarynyň häkimleriniň gatnaşmagyna sany ulgam arkaly iş maslahatyny içirdi. Onuň gün tertibine mögüm bilen owy huzurlyk işleriniň geçirilişi, hususanam galla urag bilen bagly meseleler girdildi. Salam, hormatly Mar welaýatynyň hemde etraplaryň häkimleri. Beşu Minister Kabinetiniň başlygynyň ornmatary Urazgili we Mar welaýatynyň hemde etraplaryň häkimleriniň gatnaşmagyna galla orag bilen bagly sany ulgam arkaly iş maslahatyny geçirýär. Hormatly prezidentime de sany ulgam arkaly geçirilýän iş maslahatynyň gün tertibine geçip, ilki bilen Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornmatary Urazgili we söz berdi. Vice-premier Gallar onuň alyp baryşy, ýetişdirilen hatyry belirlenen möhletlerde we ýetkisiz ýygna almak maksady bilen görülýän şäherler barada hatabat berdi. Häzir çenni ýurdumyz boýunça 1.232.753 tonna buğday hasily ýygnanyp, bu wagtdaky meýilnama 88,5 götürüm ýerine getirildi. Ýurdumyzyň wilayatlaryna gallar ogna işledilýän däne ýygan kombaynlary we buğday daşaýan awtomobilleri dor güýjüni işletmek hemde ýygnalan buğday hasylyny kabul ediş bölümlerini büýükdensiz kabul etmek boýunça ähli zerur şäherler görülýär. Vice-premier buğdaýdan boşan meýdanlarda sürüm geçirmek, wilayatlaryň yerli toprak howa şertlerine laýyklykda aralyk ekinler bolan noýwa, mäş, kunjy we güýük bakça ekinlerini ekmek, Balkan we Mar wilayatlaryna güýlük gant çugundyryny hemde Lewap wilayatyna şaly ekinini ekmek işleriniň alınıp barlyanyny habar berdi. Şeýleken vice-premier şu günler ýurdumyzyň wilayatlarynyň gowçy meýdanlaryna Agratienkanyň kadrlaryna laýyklykda gowçuly ýygyk etmek işleriniň dowam edýänini aýtdy. Soňra Mar welaýatynyň häkimi Anaverdiýew owaglyk pudugyny ýüňde goýulan wezipeleri üstünlikli durumça geçirmek maksady bilen şu ýyl welaýatda 170.000 hektar meýdanyna buğdaýyň bol hasylynyň ösürilip ýetişdirilenligi we ýetkisiz ýygna barmak boýunça zerur işleriň dowam edýänligi barada hatabat berdi. Mögümde wilayat boýunça däne ýygyan kombaynlaryň 507-si we galla daşaýan ýük awtomobillarynyň 2535-si tadyşly işledilýär. Günnelik ýygnalýan buğday hasyly galla kabul ediş bölümleriniň 45-sine büýükdensiz kabul edilýär. Hemde hasylyň ambarlarda we elevatorlarda talaby laýyk saklanmak üçin zerur işler geçirilýär. Şu güne çenni Watan harmanyna 320.766 tonna buğday hasyly tapşyrylyp, belirlenen meýilnama 92,198 götürüm ýerine getirildi. Hatabatyň çäklerine buğdaýdan boşan meýdanlarda sürüm işleriniň talaby laýyk gurnulyp, tenkalaryň iki çalşykda işledilýänligi, şonuň ýaly tapşyrylan hasyl üçin ýönem öňdürjiler bilen hataplaşyklaryň öýül wagtyna geçirilmegi boýunça degişi işleriň alınıp barlyanyny aýdyldy. Orok mögümine gallaçlary, mehanizatorlary we ähmet üstünliklerini ruhlandyrmak maksady bilen meýdan çölgelerini, medeni şäherler we göçme sewda gurulýar. Soňra hormatly prezidentimiz Mar welaýatynyň etraplarynyň häkimlerine söz berdi. İlki bilen Mar etrabynyň häkimi Gylýew mukaddes garaşdyrlygyndan şanly 30 ýyllygynyň giňden bellenýän ýylyna ýetişdirilen buğday hasylyny ýygnamak boýunça alınıp barýan işler barada hatabat bermek bilen hormatly prezidentimiziň ýygyderli alyp berýän ýokary öňlüjlikli kuwatly tenkalarynyň kömegi bilen etrapda şu ýyl 18.800 hektar meýdanyna buğdaýyň bol hasylynyň ösürilip ýetişdirilenini habar berdi. Häzir çenni etrap boýunça 33.184 tonna buğday hasyly ýygnaldy we belirlenen meýilnama 89,120 götürüm ýerine getirildi. Ýetişdirilen buğday hasyly gysga wagtda we ýetkisiz ýygna barmak üçin etrapda 57 sany däne ýygyan kombaynlary hemde 285 sany buğday daşaýan awtomobilleri tadyşly işletmek boýunça zerur işler alınıp barlyar. Häkim hormatly prezidentimiziň tagallalaryny netijesinde akin meýdanlaryna ýetişdirilen buğday hasylyny iň soňky dänesine çenni ýygna almakda döredip berýän amaty şertler üçin Edermen Babaday hanlaryň adyndan mehriban arkadagymda tüý sürekden sag bolsun aýdyp, ýüňde goýulan ähli wezipeler ýerine getirmek bilen bilelikde mundan meýlekde ähli güýç gaýratlaryny gaýgyrman işlejekdiklerini ananyrdy. Hormatly prezidentime de hatap etdiňler. Azyklyk buğdaýyň şu ýyl üçin taýýarlanýan mukdaryny üpçün etmek ornuny zerur tagallalaryň edilmeligini bellemek bilen bu ýurda alınıp barýan işleri güýçlendirmek tapşyrdy. Soňra Garagum etrabynyň häkimi Balliýew
Hormatly prezidentimizin ýurdumyzda adyk bolşugyny ipşir etmek barada ýöňde goýan wezipelerini ýerine ýetirmek maksady bilen Etrawyň gallaçlarynyň 20.800 hektar meýdanyna ýetişdiren bugdoý hasylyny ýygnap almak boýunça derur işleriň dowam edýänligi barada hatabat berdi. Häzirçe Etrap boýunça 38.948 tonna diýene hasyl ýygnalyp watan harmany tapşyrly. Bu wagtda meýilnama 89.133 götürüm ýerine getirildi. Gallarogna işedilýän diýene ýygan kombaynlaryň 60%-ni we bugdoý daşamakda uranylýan ýük awtologlarynyň 305-ni dolu güýjüne işletmek hemde ýygnalan hasyly galla kabul ediş bölümlerini gije gündüziň dowamyna büýükdençil kabul etmek üçin derul işler geçirilýär. Häkim Etrawyň babaday hanlar tarapyndan ýetişdirilen bugdoý hasylyny iň soňky dänesine çenni ýygnap almak hemde watan harmanyny tapşyrmak urny ähli şäherleriň görüljekdigine hormatly prezidentimizi anandyryp, edermen babaday hanlaryň öňüljükli işlemegine döredilen giň mümkinçilikler, himayet gollaglar üçin Etrawyň agzybir ilatynyň adyndan tüý sürekden hoşallyk bildirdi. Hormatly prezidentimize hatabat dinläp, azyklyk bugdoýy taýýarlamak boýunça belirlenen meýilnamany dolu ýerine getirmek üçin diýipgini hassa güýçlendirmek taşyrdy. Soňra Murgaw Etrawynyň häkimi Agam Radow hormatly prezidentimiziň taýsy tagallarlary netijesinde ýetişdirilen bereketli bugdoý hasylyny ýygnap almak boýunça alınıp bolýan işler barada hatabat berip, şu ýyl 20.900 hektar meýdanyna bugdoýyň bol hasylynyň ösürilip ýetişdirilenini aýtdy. Etrap boýunça häzirçe 36.760 tonna bugdoý hasyl ýygnaldy we belirlenen meýilnama 89.120 götürüm ýerine getirildi. Hasyly gysga wagtda we ýetkisi ýygnap almak üçin Etrapda 63 tany diýene ýygan kombaynlary hemde 310 tany bugdoý daşıyan awtologlary taýyşly işletmek boýunça derur bolan işler alınıp barýar. Şeýlede ýygnalan bugdoý hasyly Etrawyň galla kabul ediş bölümlerini büýükdençil kabul edilýär. Häkim ekin meýdanlaryna ýetişdirilen bugdoý hasylyny ýetkisiz ýygnap almak urny hemde işlemäge döredip beren ähli şertler we giň mümkinçilikler üçin Etrawyň agzybir ilatynyň adyndan arkada prezidentimize tüý sürekden hoşallyk bildirip, döwlete bugdoý tapşyrmak boýunça şertnamalaryň boşnamany üstünlükli ýerine getirmek bilen watan harmanynyň artdyrmagyna münasip goşukdyklaryny ananyrdy. Hormatly prezidentimize hatabat dinläp, ihlasly zähmet bilen ekin meýdanlaryna ýetişdirilip, ýygnalyp alynan hasyly ambarlarda we elewatorlarda talabalar saklanmak üçin hemme zerur şäherleri görmegi taşyrdy. Soňra Oğuzhan Etrawynyň häkimi Üwedow bugdoý hasylyny ýygnap almak boýunça alınıp bolýan işler barada hatabat berip, hormatly prezidentimiziň himayet gollaglary netijesinde alınıp berilen kuwatly tehnikalaryň kömegi bilen şu ýyl 17.350 hektar meýdanyna bugdoýyň bol hasylynyň ösürilip ýetişdirilenini aýtdy. Häzirçe Etrap boýunça 29.446 tonna bugdoý hasyly ýygnalyp, belirlenen meýilnama 95.173 götürüm ber jaýdyldy. Ýöňde goýulan döwlet borçnamasyny ýerine getirmekde Etrapda diýene ýygan kombaynlaryň 43-nyň hemde bugdoý daşıyan awtologlaryň 230-nyň hyzmatyndan peýdaranlýar. Tehnikalary taýyşly işletmek boýunça derul işler alınıp barýar. Ýygnalan hasyl Etrawyň bugdoý kabul ediş nokatlaryna büýükdençil kabul edilýär. Häkim gallaçy babaday hanlaryň öňüljükli zähmet çekmekleri ugruna döredip berýän giň mümkinçilikler üçin Etrawyň agzybir ilatynyň adyndan hormatly prezidentimize tüý sürekden hoşallyk bildirip, ekin meýdanlaryna ýetişdirilen bugdoý hasylyny iň soňky dänesine çenni ýygnap almak hemde watan harmanyny tapşyrmak ugruna ähli guzur gaýratlaryny gaýgyrman işejekdiklerini ananyrdy. Hormatly prezidentimize hatabat dinläp, ýetişdirilen hasyly ýetkisiz ýygnap almak urny mundan meýlekde ähli zerur şäherleri görmegi tapşyrdy. Soňra Sakarçaky Etrawynyň häkimi Kakajanow şu ýyl 21.350 hektar meýdanyna bugdoýyň bol hasylynyň ösürilip ýetişdirilenigi barada hatabat berip, häzirki günlerde işleriň gyzgalaňly depkinler bilen alınıp barýanyny aýtdy. Hormatly prezidentimiziň türkmen halkynyň awadan we bolelin durmuşda ýaşamagyny üpsetmäge gönükdirilen giňerimli başlangyçlar netijesinde rehmetsewer gallaçlarymyzyň ýetişdiren bugdoý hasylyny ýygnamak boýunça Etrapda taýyşly işler toplumlaryň alınıp barýar. Şuňa çenni Etrap boýunça 42.701 tonna bugdoý hasyly ýygnalyp, bu baradaky meýilnama 96.109 götürüm ber jaýdyldy. Mövsümde diýene ýygan kombaynlaryň 66-synyň hemde bugdoý daşıyan awtologlaryň 335-nyň hyzmatyndan ýerlikli peýdaranlýar. Ýygnalan bugdoý hasyly Etrawyň galla kabul ediş bölümlerine büýükdençil kabul edilýär. Häkim ekin meýdanlaryna ýetişdirilen bugdoý hasylyny iň soňky dänesine çenni ýygnap almakda döredip berýän mümkinçilikler üçin Etrawyň ýakly gallaç kärnetçileriň adyndan hormatly prezidentimize tüý sürekden sag bolsun aýdyp, ýöňde goýulan wezipäni awry bilen ýerine getirjekdiklerini ananyrdy.
Hormat prezidentime de hatabat dinläp, gallaçy daýhanlaryň arasynda ýygy-ýygydan bolmak bilen gallar ogy mewsüminiň depkinni hasy güýçlendirmek üçin zerur şäherleri görmek taşardy. Soňra wekil wazir etrawynyň häkimi Amanow häzir günlerde ýöňde duran jogapkärli mewsümiň alnyp baryşy barada aýdyp, şu ýyl etrawyň çäklerini 17900 hektar meýdanyna bugdaýyň bol hasylynyň ösürilip ýetişdirilenini aýtdy. Hormat prezidentimiň alyp berýän ýokary önüjlikli tenkalarynyň kömegi bilen häzirçe etrapda 31515 tonna bugdaý hasyl ýygnaldy we bellenlen meýlnama 89,128 götürüm ýerine getirildi. Yetiştirilen hasyly gysga wagtda we ýetkisi ýygnap almak üçin 54 sany diýeni ýan kombaynlary hemde 275 sany bugdaý daşıyan awtologary tazyşly işletmek boýunça zerur işler alınıp barlýar. Ýygnalan bugdaý hasyly etrawyň galla kabul ediş bölümlerine büýükdenşik kabul edilýär. Häkim daýhanlaryň bereketli topragy ihlas siňdirip, bol hasyl öndürmäge we bilen sepketleri ýetmäge döredip beren ähli şertler üçin etrawyň edermen baba daýhanlarynyň adyndan Hormat prezidentimize tüý sürekden hoşallyk bildirip, döwlete bugdaý tapşyrmak boýunça şertnamalaryň borçnamany dolu berja etmek ornuny mewsime dahilli ähli adamlaryň agzybirlik bilen wehmet çekjekliklerini ananyrdy. Hormat prezidentime de hatabat dinläp, etrapda uruk mewsüminiň barşynyň depkinlerini güýçlendirmegi, ýöňde goýulan wezipäni ýerine ýetirmek ornuny hassa tijenip wehmet çekmegi tapşyrdy. Soňra ýöwletin etrawynyň häkimi Goşaýew Hormat prezidentimiň owa gyjygyny ösürmek ornuny amala aşyrýan işlerinden we dürediýän giň mümkinçiliklerinden uruklanan baba daýhanlaryň 12000 hektar meýdanyna bugdaýyň bol hasylyny ösürip ýetişdirenlikleri hemde etrap boýunça 25213 tonna bugdaý ýygnalyp, bellenlen meýilnamanyň 100,105 götürüm ýerine getirilip, ýöňde goýulan wezipä awra bilen hötde gelenligi barada hatabat berdi. Mewsümde etrap boýunça diýeni ýygan kombaynlaryň 34-si we galla daşamakda ýük awtologlarynyň 170-si netijeli işledilip, ýygnalan bugdaý hasyly galla kabul ediş bölümlerine büýükdenşik kabul edildi. Häkim ekin meýdanlaryna galan bugdaý hasylyny iň soňky däne seçenini dolu ýygnap alyp, watan harmanyna tapşyrmak ornuny ähli guzur gaýratlaryny gaýgyrman işlejekliklerine döwlet başlarymyza ananyrdy. Hormat prezidentime de hatabat dinläp, ýöwletin etrawynyň baba daýhanlaryna bereketli aýdyp, meýdanlarda bar bolan bugdaýyň iň soňky därini seçenini ýygnap almak üçin ähli çäreleri görmegi taşyrdy. Soňra Türkmenಗಳ etrawynyň häkimi Sariýew ýurdumyzda azyk üçinçiligini potrandyrmak ornuny alnyp bolýan işleri üstünlikli durumça geçirmek hemde bu wagtda ýöňde goýulan wezipeleri ýerine getirmek maksady bilen etrawyň gallaçy baba daýhanlar tarapyndan 14800 hektar meýdana geçirilen bugdaý hasylyny ýetkisiz ýygnap almak boýunça işleriň dowam edýänligi barada hatabat berdi. Häzirçe etrap boýunça jemi 28437 tonna bugdaý hasyly ýygnalyp, watan harmanyna tapşyryldy. Bu wagtda meýilnama 91,144 götürüm berja edildi. Ýetişdirilen bereketli bugdaý hasylyny gysga wagtda we ýetkisiz ýygnap almak üçin etrapda diýeni ýygan kombaynlaryň 43-sini we bugdaý daşaýan awtologlaryň 215-sini tazyşly işletmek boýunça zerur işler alınıp barlýar. Şeýlede ýygnalan hasyl galla kabul ediş bölümlerine büýükdenşik kabul edilýär. Häkim Hormat prezidentimiň öňden görjükli syýasat esasyna amala aşyrýan beýik tutumly işlere münasip goşunklaryny goşup, etrawyň baba daýhanlar tarapyndan ýetişdirilen bugdaý hasylyny iň soňky däne seçenini ýygnap almak hemde watan harmanyna tapşyrmak ornuny ähli şäherleriň görüljekdigini ananyrdy. Hormat prezidentime de hatabat dinläp, bugdaýyň etrap boýunça şu ýyl üçin taýýarlanmaly mukdaryny öpüşetmek ornuny zerur tagallalaryň edilmeligini belläp, bu wagtda anyk tapşyryklar berdi. Soňra Tagtabalar etrawynyň häkimi Gökçaýew etrawyň baba daýhanlar tarapyndan watana bugdaý tapşyrmak baradaky şertnamalaryň borçnamanyň awra bilen ýerine getirilenigi baradaky hoş habary hormatly prezidentime de getirdi. Häkim döwlet başlarymyzyň owa gyjyk puwdagyny ösürmek boýunça ýöňde goýan wezipelerden uralanyp, etrawyň gallaçy baba daýhanlar tarapyndan 7500 hektar meýdana geçirilen hasyly gysga wagtda ýetkisiz ýygnap almak üçin zerur işleriň dowam edýänini aýtdy. Şuň üçin etrawyň gallaçylar tarapyndan watan harmanyna 17311 tonna bugdaý hasyl tapşyrylyp, bu wagtda meýilnama 100,106 götürüm ýerine getirildi. Şeýle üstünlük kazanmakda Hormat prezidentimiň berýän ähli taraplaryň ýardym gollawlary netijesinde etrap boýunça gallar ogyny diýeni ýygan kombaynlaryň 26-synyň we bugdaý daşamakda ulanýan ýük awtologlarynyň 130-synyň hyzmatyndan dolu güýjüne peýdalandy. Ýygnalan hasyly galla kabul ediş bölümlerini büýükdenşik kabul etmek boýunça zerur işler geçirilýär.
häkim owagjak buğdağını ösürmek oruna durumşa geçirilen giňerimli işler, buğdağın işgärlerini döredip berýän hemme taraplan mümkinçilikleri hemde himayet gollawlar üçin arkada prezidentimize itrawyň ilatynyň adyndan tüýsürekden sag bolsun aýdyp, meýdanda galan buğday hasylyny dolu ýygnap alyp, watan harmanyna tapşyrmak üçin Babaday hanlaryň we mögsüme degişli ähli işgärleriň zähmet çekjekliklerini ananlardy. Hormat prezidentimize hatabat dinläp, Tagtabadyr itrawynyň gallaçy kärinleşlerini gadynan zähmet ýeňişleri bilen mehirliklady. Hem de olara mundan meýlekde üstünlikler arzuw edip, galla meýdanlarda gatyly iň soňky däne seçenini ýetkizip ýygnap almak üçin ähli ýerul şäherleri görmegi taşyrdy. Soňra Bayramali itrawynyň häkimi Ýagmerew häzirki wagtda itrapda 18600 hektar meýdana geçirilen buğday hasylyny ýetkizip ýygnap almak boýunça işleriň gyzgylygyny dowam edýändigi barada hatabat berdi. Hormat prezidentimizin owagjak buğdağını ösürmek boýunça ýüňde goýun wezipelerini laýyklykda, azyklyk buğdaýy taýýarlamak babatda belirlenen meýilnamany ýerine ýetirmek ugruna itrap boýunça 56 sany diýeni ýan kombaynlar we 280 sany ýük awtomobilleri işledilýär. Ýagnalan buğday hasyly galla kabul ediş bölümlerine giýji günlüğüň dowamyna büyükdençlik kabul edilýär. Häzirçenni itrap boýunça 37251 tonna diýene hasyl ýygnaldy we belirlenen meýilnama 95.176 göterim ber jaýdyldy. Häkim Babaday hanlaryň öňürjülükle zähmet çekmek üçin döredilýän uly mümkinçilikleri hemde himayet gollawlar üçin itrawyň agdyr halkynyň adyndan tüýsürekden sag bolsun aýdyp, ekin meýdanlaryna geçirilen bereketli buğday hasylyny iň soňky däne seçenini ýygnap alyp, watan harmanyna tapşyrmak ugruna ähli gujur gaýratlaryny gaýgyrman zähmet çekjekliklerine arkada prezidentimiz ananlardy. Hormat prezidentimize hatabat dinläp, häkime gallaçy kärinleşleriň ýetiren hasylyny ýetkizip ýygnap almak maksady bilen galla rogy mögsüminiň diýip günlerini gowşatman, ýüňde goýulan wezipäni ýerine ýetirmek ugruna ýerul şäherleri görmegi taşyrdy. Tanrı Romarkaly'ya geçirilen iş masatynyň başyna soňra hormatly prezidentimiz Mary vilayatynyň Bayramali itrawynyň Täze ýol daýhan birleşiginiň kärinleşigi bilen günar gatnaşykda söhbetleş boldy. Assalamu alaykum hormatly prezidentimiz. Salam, gowy ýagdaýlaryňyz. Hormatly prezidentimiz, köp sag bolun. Hemme ýagdaýlarymyz gowy. Tawruny işläp ber. Döredip berýän şertleriň üçin taňry arkada prezidentimiz. Toğrym. Arama görün. Näme öýçerler, owalar saglyqmy? Köp sag bolun hormatly prezidentimiz. Hemme ýagdaýlarymyz gowy. Bar bolun, özüňizde marman, gahrman arkadaýmyz. Owa aralarymyz oňat. Mehriban arkadaýmyz. Özüňiz bilen tanıştyryň. Adyňyz näme? Mehriban arkadaýmyz. Men Bayramali itrawynyň Täze ýol daýhan birleşiginiň kärindeçisi Orattif Ýagmyrgelli. Ýagmyrgelli, men bu ýyl gallanyň ýagdaýy nähili? Umman hasyl gowmy? Hormatly prezidentimiz, siziň taýsy taýýarlalaryňyzy bilen şu ýyl itramyzda we daýhan birleşigimizde buğdaýyň ören ýokary hasyly ösdürilip ýetirildi. Buğdaýlaryň hasyly ören gowy gahrman arkadaýmyz. Siz näçe ot berim kärinin şol işleýäňiz? Hormatly prezidentimiz, men 37 ýyldan bäri kärende çort işleýärin. Öz kärende ýerimde gowaça, buğdaý we beýleki owazlyk ekinlerini ösdürip ýetirýän gahrman arkadaýmyz. Buğdaýyň haýsy sortuny ekdiňiz? Hormatly prezidentimiz, men şu ýyl buğdaýyň ýol öten 3 naýbaş sortuny ekdim gahrman arkadaýmyz. Ol gowy sort. Näçe hektar kärine ýeriňiz bar? Näçe hasla garaşýaňyz? Hormatly prezidentimiz, meniň 20 hektar kärinde ýerim bar. Şu ýyl her hektar ýerimden 30 sentnerden ortaça 60 tona goly buğdaý hasylyna garaşýaryn gahrman prezidentimiz. 30 sentner toğlum, onu ýaşy galla ýetişdirmekde, dökün, suw hem beýleki teristler bilen üçünçülüňiz gowmy? Hormatly prezidentimiz, siziň taýsy taýýarlalaryňyzy bilen biziň ekin meýdanlarymyz, mineral dökünler, himik teristler, suw we ten hyzmatlar bilen wagtyna ýeňillikli bahalarda dolup edilýär arkada prezidentimiz. Döredip berýän şertleriňizde taňry alkan gahrman arkada prezidentimiz. Ni orakdan soň kärine ýeriňizde aralyk ekin hem ekýäňizmi? Hormatly prezidentimiz, men buğdaý orogynyň soňra kärinde ýerime uýlukkan sunduruny ekmegi meýilleşdirýän arkada prezidentimiz. Ola hazam boy. Inni bir taşyrylan hasylyň üçin wagtynda hasaplaşýarlarmy? Hemem şu ýylyna näçerek gireje garaşýaňyz? Hormatly prezidentimiz, köp sag bolun.
Sizin taýsy taýlarlaryňyz bilen biz döwlet tarmana tawsiran hasıllarymız üçin wagtly wagtyna hasaplaşyk işlerini geçirýärler. Süýül netip bolsa, her hektar kärende yerimden 1545 manada, jemi 20 hektar yerimden 30 manada goloy arasda girdize garaşýar arkada prezidentimiz. Toğlum onu, ondan yağışı, gowy. Bir kärenslikden başga näme iş bilen hem meşgulanýaňyz? Hormatly prezidentimiz, men kärende yerimden boş wagtym millek yerimde göýök bakça ekinlerini ötürüp yetiştirýärin. Mallarymyza seretýärin gahrman arkadaşymyz. Maşalaňyzda daýhanslyk edýän başga barmy? Hormatly prezidentimiz, biziň iki oğlumuz bir gyýdymyz bar. Körpe oğlum daýhanslyk bilen meşgul bolýar. Ol daýhan birleşiginde 2 hektar gowy ötürüp yetiştirýär arkada prezidentimiz. Näme meseleňiz bar? Hormatly prezidentimiz, bize işlemäni we ene toprakdan bol hasyl almany, ähli derur şertleri döretip berýärsiňiz. Gahrman arkadaşymyz. Hiç ýyly meselemiz ýok. Ýağmur geldi, ata-babalarymyz buğday ösürüp yetiştirmek bilen näme gadim wagtlardan bäri meşgullanyp gelipdirler. Bol hem galla hasylyny alypdyrlar. Näme galla watanyň baýlygy, ýaşaýyşyň göz başy. Näşe orada bu daýhanslyk kärni ýaşlarymyza da öwretmeli. Daýhanslyk kärni hüwüsini hem söýüni artdyrmaly. Ýağmur geldi, men siz bilen tanışan mene ören saat size bir can sağlığı işinizi hem durmuşunuzu ulu üstünlükleri arzu edýän. Sağ olun. Hormatly prezidentimiz, köp sağ olun. Sizin janyňyz sağ, ömrüňiz uzak bolsun. İl ýurt täkitli beýik işleriňiz elmi dama rowaj alsyn, gahrman arkadaşymyz. Hoşalaryň sesi göýe bir aýdym. Bereketli toprağımı janymdan söýdüm. Watanymı ter salyp jennetdir diýdim. Sağ ol prezidentim, sağ ol arkadaş. Alkyş size, şöhret size arkadaş. Soňra hormatly prezidentimiz sany ulgam arkary geçirilýän iş maslahatyna gatnaşçylary dönüp şeýle diýdi. Hormatly ýolbaşçylar. Biz galla oragdy urunda näme alyp barýan işleňi baradakyna hasabatlaryny diňledik. Indi bolsa size berjek tarşyklam şulardan barat. Ýagny Olayatda galla oragny goramaçylykly geçirmek, ösürüp yetiştirilen buğday hasylyny gysga wagtda hem itkizi ýygnap almak üçin ähli zerur hem işleri geçirmek. Burada etraplarda alıp barýan hem işleriň depini, ähliňi hem güýçlendirmeli. Olayatda galla meydanlarında däne ýygýan kombaynlaryň hem awtologlaryň dolu güýjüni hem işledilmegini gazanmaly. Galla kabul edilýän nokatlaryna buğday hem hasylyň ölüm öndürüjilerinden hem böktünçi kabul edilmegini goramaly. Halkymyzyň rızkal bereketi hem de ýurdumyň azyk üçinçiligini kepili olan galla hasylynyň hem ammarlarda we elevatorlarda talawalar saklanmagyny üçin etmeli. Olaýatyň buğday hem öndürüjiler bilen döwlete tarşdyrylan hasyl üçin hasaplaşyklary öz wagtyny hem hökmany geçirmeli. Buğday oragyndan hem boşan meydanlarda sürüm işlerini geçirmek we yerler hem ekiş mewzumyny taýýarlamak üçin hem zerur çäreleri görmeli. Sürümde esasy traktorlar hem dol güýjüni işletmeli. Galla hem ora bilen birlikde welaýatyň gowuşy meydanlaryna hem ide işleriň hem agrotehnikanın kadrlarına laýyklykda öz wagtyny geçirilmegini üçin etmeli. Gowuşylaryň hatarara bejerisiniň mineral hem dökünler bilen iýmitlendirmek we hem ösüş suwuny tutmak işlerini talawalar geçirilmeli hem bir gözükçülükde saklanmaly. Olayatda gan suwunynyň ikisiniň öz wagtyny hem talawalar geçirilmegini hem de onuň ýokary hasylyny hem ösürüp yetiştirilmegini gazanmaly. Ana berdi hem mary olayatyň etraplaryny häkimler. Men näşe gylgalagyny
orok doğrunda size alıp baran işlerinizde yurdumuzun adı kopsuğunu üpçün etmekten uli zahmet üstünlüklerini arzu ediyor. Edermen Mahmud Ayxanlar bilen bilelikde galla tayarlamak baradaki şertnamalarını borçnamaňyzy awray bilen yerine getirip vatan harmanına hak buldun hem bol hasilini tavsırjaktığına men bir anany alym. Hormatly ýolbaşçylar, biz şunun bilen sany ulgam arkaly iş maslahatymy geçirip guturýar. Men sizin her biriňize bir can salany, oýam bundan beýlekde ähliňize täze zähmet üstünliklerini tüýsürekden arzu edýär. Sag bolun. Ünwarsa hormat prezidentimiň Lewap welayatyna geçirilýän medeniyet kepdeligine atnaşylary iweren gutlaw bilen tanış edýäs. Hormatly medeniyet kepdeligine atnaşylar, gadarly watanaşlar. Sizi Lewap welayatyna geçirilýän medeniyet kepdeliginiň dabraly açylmagy bilen tüýsürekden gutlaýan. Siziň ähliňizde berk jan saglyk, maşgala wadançylygyny, dörejülik üstünlüklerini arzu edýän. Türkmenistan parahatçynyň onanşman watan ýylyň şöhratly wakalaryny wesenýän garaşsyz, baky tarap döwletimizi mukaddes garaşdyrmyň şanly 30 ýyllyk bayramyny täze zähmet üstünlikler bilen garşylamak orunly giň ýerimli işler alynyp barlýar. Häzirki döwürde ýurdumyzyň ykdysadytynyň äkli pudoklaryny belen sepkitleri ýetilip, merdan halkymyzyň ýaşaýyş durmuş şertlerini hasam ýoklanyrmagy gönükdirilen tutumly işler barhara başlanýar. Ýurdumyzyň welayatlaryny durmuş ykdysadyny ösürmek, äkli pudoklary sanly ulgamy ornaşdyrmak, finagat önümçilik toplumlaryny, medeni durmuş makfatly binalary, zavod, fabrikler gurmak, täze iş orunlaryny döretmek maksaty bilen döwletimiz tarapyndan köp möçberli maýy goýumlar gönükdirilýär. Bularyň äklisi döwlet adam üçin diýen baş siýasatymyzyň üstünlükli durmuşy geçirilýänliginiň aýdyň suwutnamasydyr. Lewap welayatyna täze binalaryň açylyş tawarlarynyň medeniyet hepdeligi bilen utgoşluk awat gelmegi hasam buýsanşydyr. Kerki şäherine sagatda 100 ýolawçy hyzmat etmäge niýetiniň täze howa mendiliň Türkmenawa şäherine döwürwap Türkmeniň agoý binasynyň hemde 3000 orlyk sadaka jaýynyň Farap etrawyna çağalar dünýäsi meden din jarş merkeziniň dawraly açylyp ulanmagy bermegi, Lewap welayatyna geçirilýän medeniyet hepdeliginiň many mazmunyny hasam baýlaşdyrýar. Raýatlarymyzy mehriban watanymyzyň güllä wesmeginiň hatirasyna joşguly zähmet çekmäge ruhlandyrýar. Häzirki döwürde ýurdumyzyň ykdysadynyň äkli pudoklary bilen birlikde medeniyet ulgamyny ösürmek, Türkmen medeniyetini, synawatyny, edebiýatyny täze döwürwap eserler bilen baýlaşdyrmak oruna da netijeli işler alynyp barlýar. Medeni ulgamyň kämilleşdirilmegi raýatlaryň watançylyk ruhuny belinde götürmäge, watandaşlarymyzy belet makfatly işlere galkındyrmagy, ýaş nesilleriň medeni aň bilim derejesini ýoklandyrmagy ul ýardam berýär. Şu orada ýurdumyzda ýygydarly geçirilýän medeniyet hepdelikleri aýratyn ähmiýete ýa bolýar. Hormatly watandaşlar, gaderli medeniyet we synawat işgärleri, garaşdy ýurdumyzda asyrly däwe urulan medeniyet hepdeliginiň şu ýyl Lewap welayatyna geçirilmegi öz bolşly many mazmuny ýetir. Berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüniň beýik ösüşlerini wesenen Lewap topragy, Türkmen taryhynyň şöhratly sahypalaryny, milli gymmatlyklary, medeni mirasymyzyň nusgalyk görnüşlerini özüne jemleýän gadymy mekanlaryň ýerdir. Bu mirasy toplamak, öwrenmek, geljekki nesillerimize ýetirmek we dünýä ýaýmak, medeniyet ulgamynyň işgärleriniň öňünde durýan mühim wezipedir. Nusga we häzirki zaman edebiýatymyzy wasby ýetirilen gojaman jeýhunyň ajaýyp gözellikleri, köýtün nagyň tebigi täfinlikleri, Amul, Hojaýdat, Zöhre-Tahir galalary, Daýaqatyn kerwensaraýy, Astana-Wawa, Alymerdar ýaly taryhy ýadygärlikleri welayatyň öz bolşly aýratynlyklardyr. Geçmişte Lewap topragyny İdris Wawa, Niyazguly Halipa, Seyit Nazar Seydi, Abdurrahim Zynhari, Allahguly Allahy, Murat Şahir we başga ençemi akyllarlardyr nusgaw şahyrlar ýaşap geçipdir. Olaryň asyrlar aşyp gelen baý edeb mirasy,
dürdäne eserleri, yaş nesilleri watançylyk, insanperwerlik, halallyk ruhuny terbiýelemekde möhüm ähmiýete eýdir. Şöhratly ata-babalarymyzdan miras galan medeni kymmatlyklarymyzyň giňden öwrenilýän häzirki döwrüni akyllarlarymyzyň parasatly sözleri, nusgaw şahyrlarimyzyň manyly goşgulary, türkmeniň döwletlik kelgeleriniň belent wasf bolup köňülleri dolýar. Leva pulatyny geçirijek bu şäheri öz gorçly bayramçylygy öwürler. Türkmen medeniyetini we synawatyny hasam östirmäge hemde kämilleşdirmäge uly ýardym berer. Edebiýatymyzy döwrwap eserler bilen baýlaşdyrar. Medeniyet hepdeliginiň şähegine geçirijek konsertlarda ýerine ýetirijek joşgulu aýdymsallar merdan halkymyzyň bagtyar durmuşynyň, garaşsyz watanymyzyň gadanýan ajaýyp üstünlükleriniň belent wasp bolup ýanglanar. Bu synawat bayramyna guraljak sergiler, dörejilik duşuklary, maslahatlar, sahna oýunlary türkmen medeniyetiniň köp öwüşünlügini, döwrwap ösüşlerini aýdym ýüze çykarar. Hormatly medeniyet we synawat işgärleri, gaderli medeniyet hepdeligine atnaşlar. Siziň ekliňizde Leva Pulatyny medeniyet hepdeliginiň açylmagy bilen ýene-de bir gerek tüýsürekden gutlaýan. Dawarasy uludan tutulýan synawat bayramçylygyna gatnaşjylar bolan size berk şan saglyk, uzak ömür, täze dörejilik üstünlüklerini ardy edýän. Türkmenistan prezidenti Gurbanguly Berdimuhammedow. Ýurdumyzyň gallaçylary watanymyzyň döwlet garaşlygynyň şanly 30 ýyllyk bellenýän ýylyna uly zähmet üstünlüklerini gadanýarlar. Olar mähriban arkadamyzyň döwletimiziň ykdysady kuwatyny artdyrmak, azy howpsuzlygyny üpsün etmek, ekrançylygyň hasyrlygyny hasam ýoklandyrmak boýunça öňde goýan wezipelerinden uralyp, şu ýyl bol buğday hasyrlaryny östirip ýeşdirdiler. Şuň bir wada 9 etrap döwlete buğday hasyrlaryny tapşyrmak boýunça şertnamalaryň borçnamalaryny ýerine ýetirenlikler bardy. Hormatly prezidentimiň adyna hoş habar iýerdiler. Ýurdumyzyň Ahaly welaýatynyň Saragys, Bekerden hemde Kaqa, Leva welaýatynyň Çärjew, Halaç we Sayet, Mar welaýatynyň Sakarşäge, Bayramaly, Owuzhan etraplarynyň gallaç kärnişleri arzaly pellehana edip, diýarymyzda döwlet öňündäki şertnamalaryň borçnamalaryny üstünlükli berje etdiler. Mehriman akadamyzyň ýerden zere öndürýän babaday hanlara edýän ýygydelik himayet gollawlaryna gowunlar galkynan Ahaly welaýatynyň Saragys, Bekerden Kaqa, Leva welaýatynyň Çärjew, Halaç, Sayat hemde Mary welaýatynyň Owuzhan, Sakarşäge, Bayramaly etraplarynyň ustad babaday hanlary döwlet öňündäki şertnamalaryň borçnamalaryny ilkinjileriň hataryna üstünlükli berje edip, buğday hasyrlaryny tapşyrdylar. Orak mövsümünü aýkynly meýdanlarda ýetişdirilen hasyly çalt we zaýatsy ýygnap, döwlet ambaryna tapşyrmaklyk her bir gallaçy käriniçiniň bu işe dahilli her bir adamy mukaddes borç bolup durýar. Olar mövsümde buğdaýly pellerde daýhan ihlasy bilen ýetişdirilen hasyly zaýatsy ýygnapda hasa tutan ýerde dähme çekdiler. Şoň netijesinde de etraplarda orak mövsüminiň depkini günsaň ýokalany. Orak mövsüminiň ilkinji günlerinden bäri bu etraplaryň özleriniň buğday hasyrlaryny tapşyrmak baradaky şertnamanyň borçnamalaryny artyglyň berje eden daýhan birleşiklerinden ýygydelik gelip gowşan hoş habarlar bolsa, olaryň ýyl boýy çeken zähmetleriniň kemsiz ýerine düşýäniniň aýdyň misaly boldy. Depkine günsaň ýokalanan buğday oragyna hormatly prezidentimiň alperen buğday ýygyjy kombaynlary bökdönşide işledildi. Olaryň her biriniň saat hem gorat işleme üçin iş üstüne göçme tehniki hyzmat ediş toporlary döredildi. Ekin meýdanlaryndan ýygnanan däne hasyny galla kabul ediş nokatlaryny öz wagtyna daşamakda hafta ulaglaryň bökdönşide işledilmegi ýoly goýuldy. Buğday hasyrlaryň oragy mövsümine oň depkiniň barha güýçlenmegine we owu hojalygyna bu jogapkärli mövsümiň guramaçylykly anyp barylmagyna gallaçylary edilýän medeni hyzmatlaryň ähmiýeti hem uly boldy. Munyň şeýledigine buğday oragy döwrüne guralan medeni çäýerleriň mysalyndan anyk güýç ýetirmek boldy. Meýdan çölgülerindäki günorta çagy gysga wagtlyk ara kesme wagtyna guralan medeni hyzmatlar hem täsirli boldy. Meýdan çölgülerindäki çäýerler aýdym sahalaryň gowun göteriji joşgyny çykyşlaryna ulaşdy. Dutarçy başlaryň aýdym saat hemde halk döredjilik tam toporlarynyň ýerine ýetiren çykyşlary Bagtyar zamanamyzyň mehriman diýarymyzyň arkada prezidentimiň döwletli tutumlarynyň zähmetkeş adamlaryň basıp bolup gowunlara ganat berdi. Şeýle ajaýyp çykyşlaryň aslynda kitap hemde çörek önümleriniň sergileri hem gallaçylaryň ygtyýaryna boldy. Çäýerleriň dowamyny öňde barjy kombaynçylaryň bir näçetini etraplaryň jemmeçilik guramalarynyň sowatlary goşurly. Ahal lewapkemde Mary welaýatlarynyň etraplaryna ardaly pellehana üstünlükli ýeten käriniçileriň ençemesiniň gazanan netijesi diýsen gowanyjydyr.
Bu olsa olaryň şu ýyly buğdaýdan aljak girdejilerini has tartyrdy. Vilayatlerde döwlete tapşyran önümler üçin käriniçiler bilen hasaplaşyklaryň geçirilmegi bolsa, ýygydy dowam edýär. Öldürüň tapşyran däne hasyllar üçin girdejilerini almaga gelýän daýhanlar munyň üçin mähleman ýakdamda alkyş töllerini aýdýarlar. Her kwata bu etraplarda buğday oragynyň boşan ýerleriň samany ýygnamak we sürüm işlerini öz watyna hemde ýokary hili geçirmekligi özleriniň manyly ömürlerini ýere, topraga gaýym maglan gallaçy käriniçiler üçin iň möhüm hem gaýra goýulmasy şäherleriň biri bolup durýar. Bu jogapkärlik hem derwäs işiň öz watyna amal edilmek üçin ýadusyz ýakma çekýän. Bu gaýra goýulmasy şähere ýer gözüniň guramaçylykly ýersen etraplaryň hasyl usatlary ýer sürüminem giýje günnüzligini goşamaýan depkini alyp barýarlar. Özleriniň halal zähmetleri bilen döwlete buğday hasyllaryny tapşyran hasyl usatlary ýurdumyzda zähmet adamlarynyň ýaşaýy durmuşy hakda edýän ýadusyz tagalasy üçin mähleman ýakdamda alkyş sözlerini bu ýysan bilen beýan edýärler. Harmanyňyza bereket, mähleman gallaçylar. Türkmenistanyň Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornunmasary, Daşary işler ministri Meredow video aragatnaşy arkaly Ýewropada hukuklyk we hyzmatdaşlyk guramatynyň milli alyklaryň işleri boýunça ýokary komissary Kayrat Abdurrahmanow bilen duşdy. Taraplar hyzmatdaşlygyň käderki derejesini kanagatlanma bilen bellädiler. Duşun marşyny taraplar ýokary komissaryň idarat tarapyndan maşynyň we bilim derejesini ýoklandyrma arkaly Merkezi Aziýada dürli etnik jemgyýetleriniň birleşdirilmegi ugrunda ötüşleri gazanmaga gönükdirilen Merkezi Aziýada bilim maksadlary atly tassamanyň çäklerini hyzmatdaşlyk giňeltmek mümkinçiliklerini feretdiler. Şunyň bilen malykda şu ýyly gol çekilen Türkmenistanyň bilim ministrligi bilen Ýewropada hukuklyk we hyzmatdaşlyk guramatynyň milli alyklaryň işleri boýunça ýokary komissarynyň idarasynyň arasynda dil we medenet köpdürligi boýunça hyzmatdaşlyk hakynyň ähtnamanyň ähmiýetini notally. Mundan başga taraplar şu ýylyň 16 aprelini kabul edilen Türkmenistanyň adam hukuklary boýunça 2021-2025 ýyllar üçin hereketleriň milli meýilnamasynyň şäklerini Türkmen tarapynyň ýokary komissaryň idarasy bilen hyzmatdaşlygyň ileri tutulýan ugurlaryna feretdiler. Bilelikdäki başlangyçlary ilerletmekde Ýewropada hukuklyk we hyzmatdaşlyk guramatynyň Aşgabatdaky merkeziniň işiniň ähmiýeti bellenli. Hormat ablarym, bolsa ýurdumyň welaýatlaryny we paýtagtymyz Aşgabatda 21 iýuny saat 20-den 22 iýuny saat 20-çe boljak hawa barada Türkmenistanyň hawa maglumat gurulugynyň berýän habary bilen tanyş bolaň. Balkan welaýatyna bulut hawa bolup gündüň ordan tile sekundy 9-14 metre ýetýän şemal ufer. Hawa gijesine 23-28 gradus mayl, gündüzine 36-41 gradus ysy. Kenarky taraplaryna bolsa 33-38 gradus ysy bolar. Ahal welaýatyna hawa bolup Demirada gündüň ordan tile sekundy 9-14 metre ýetýän şemal ufer. Hawa gijesine 19-24 gradus mayl, gündüzine 34-39 gradus ysy bolar. Mary welaýatyna hawa bolup Demirada gündüň ordan tile sekundy 9-14 metre ýetýän şemal ufer. Hawa gijesine 18-23 gradus mayl, gündüzine 33-38 gradus ysy bolar. Lewap welaýatyna hawa bolup Demirada gündüň ordan tile sekundy 9-14 metre ýetýän şemal ufer. Hawa gijesine 19-24 gradus mayl, gündüzine 33-38 gradus ysy bolar. Daşowr welaýatyna bulut hawa bolup Demirada gündüň ordan tile sekundy 9-14 metre ýetýän şemal ufer. Hawa gijesine 18-23 gradus, gündüzine 31-36 gradus mayl bolar. Paýtagtymyz Aşgabatda açyk hawa bolup Demirada gündüň ordan tile sekundy 8-11 metre ýetýän şemal ufer. Hawa gijesine 22-24 gradus mayl, gündüzine 36-38 gradus ysy bolar. Ýurdumyz boýunça iýun aýynyň 20-sine magnet hadisasynyň durnuksuz ýagdaýda bolmagy alşylýar. Edit watandaşlar, häzirki wagtda howanyň düzümini todan bölejikleriniň möçberiniň kadydan 8 götürüm artmagy bilen baglanyşykly.
Howan şertlerinin adam bedeni etiriyen oňaýsyz täsirleriniň öňüni almak üçin agyr burun örtüklerini ulanmagy, şeýle-de tomuz basyny, howanyň derejesiniň ýokary alýan gullerini basda gora giyinmegi maslahat berýär. Nähwan ileşler, bu düzgünleri berk berjäňiz, ýylyň senik basyny öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mähriban adamlar, şunun bilen watan habarlar gepleşmedi jemleýäs. Berqarar döwletimiziň batýarlyk döwründe ata watanymy Türkmenistan ýahla babatlarda düşerýär. Dählet şoň özüni bolsa halkyň bähfidi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam düşünür. Hoş sag bolun